فيهما فاكهة ونخل ورمان. Şol iki cennetde miweler we hurma we narlar bardyr. فبأي آلاء ربكما تكذبان. Pes ey insan ojan, Perverdigarıňyzyň haýsy bir nymatlaryna inkar etýäň? فيهن خيرات حسان. Şol cennetlerde ýaxşy suratda we ýaxşy ahlakly awadan hatynlar bardyr. فبأي آلاء ربكما تكذبان. Pes ey insan ojanlar, siz Perverdigarıňyzyň haýsy bir nymatlaryna inkar etýäňiz? حور مقصورات في الخيام. Çadırlarda saklanan hur gyzlar bardyr. فبأي آلاء ربكما تكذبان. Pes ey insanlar we jinlar, siz Perverdigarıňyzyň haýsy bir nymatlaryna inkar etýäňiz? لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان. Şol gyzlara cenneti müminlerden ozal ensojanyň eli degen däldir. فبأي آلاء ربكما تكذبان. Pes ey insanlar we jinlar, siz Perverdigarıňyzyň haýsy bir nymatlaryna inkar etýäňiz? متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان. Cennete dahil bolanlar ýaşyl köpçeklere daýanyp gıymatly düşekleriň üstünde oturarlar. فبأي آلاء ربكما تكذبان. Pes ey insan ojan, Perverdigarıňyzyň haýsy bir nymatlaryna inkar etýäň? تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام. Nihayetde bereketli we mübarekdir seň azamatly we uly nymatly Perverdigaryň ady. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة. Ýad et wagtiki kıyamet waqa bolsa. ليس لوقعتها كاذبة. Kıyamatyň waqa bolmagyna yalançylyk ýokdur. خافضة رافعة. Kıyamet insany pes etýän we belend etýändir. إذا رجت الأرض رجا. Wagtiki yer nihayetde gaty titrese. وبست الجبال بسا. Ve dağlarını tike edilse. فكانت هباء منبثا. Pes dağlar asmanyny çaşan gobar ýany bolup aýlansa. وكنتم أزواجا ثلاثة. Ve siz de ey adam oglanlary 3 taksim bolsaňyz. فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة. Pes amal defterleri sağ tarafından berilen adamlar ne tariqa yaxşıdır sağ tarafın adamlarının hali. وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة. Bu amal defterleri sol tarafından berilen adamlar ne tariqa yamandır sol tarafından berilen adamların halları. والسابقون السابقون. Ve kıyamatta hemmeden ileri bolup öwe düşecekler olar sabiqunlardır. أولئك المقربون. Olar Hudaýyň muqarrab bendelerdir. في جنات النعيم. Nygmatly cennetlerde bolarlar. ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين. Sabiqunlaryň köfti awwalkylardan bolar we azy soňkylardan bolar.
Gyzyl bilen dokulan tahtlaryň üstlerinde bolarlar. Şoňa tekýe berip bir-birlerine garap oturarlar.